Tarihte galyan 2025-nji ýylda Türkmenistanlaryň mundan uzalky ýyllarda hem bolşýaly gazanç gözleginde ýa-da okumak, ýaşamak ýa-da has gowy durmuş arzywynda daşary ýurtlara köpçülikleýin gitmegi dowam etdi. Geçip barýan köne ýylda Türkmen jemgyýetinde köpleriň ünsüni çeken wakalaryň biri Birleşen Ştatlaryň Türkmenistany hem öz içine alýan 7 ýurduň raýatlaryna ABŞ hemişelik turist ýa-da student wizasy bilen gelmegine bölükleýin gadaganlyk girizmegi boldy. Prezident Donald Trump özüniň 4-nji iýunda gol çeken we 9-njy iýunda güýje giren bu kararyny ýurdu daşary ýurtly terrorçylardan goramak we howpsuzlyk wehimleri bilen düşündirdi. Bellesek gadagançylyk sanawynda Merkezi Aziýa döwletleriniň arasyndan diňe Türkmenistan goşuldy. Amerikan häkimetleriniň düşündirişine göre bu çäreler käbir ýurtlaryň raýatlarynyň ABŞ-nyň wiza düzgünlerini köpçülikleýin bozmak bilen baglylykda kabul edildi. Munun ideýany Türkmenistanyň daşary işler ministrligi seýrek reaksiýa bilen çykyş edip bu karara aşy düşünşmezlik we alada beýan etdi. Şol bir wagtyň özünde ýylyň ahyrynda ýagny dekabr aýynyň ortalarynda Trump Türkmenistana girdilen wiza çäklendirmelerini gowşatdy. Muňa laýyklykda ABŞ migrasiýa bilen bagly bolmadyk wizalara salynan gadaganlygy ýatyrdy. Şol bir wagtda Birleşen Ştatlarda hemişelik ýaşamak üçin niýetlenen immigrasiýa wizalary şol sanda Green Card boýunça çäklendirmeler saklanyp galýar. Bu barada 16-njy dekabrda AK tamyň ýaýradan täze proklamasiýasynda bellenilýär. Bu barada kärdeşim Merdanyň berjek maglumatlaryny bilelikde diňläliň. Soňky döwürde Türkmenistan sagtyty tasdiklamak we maglumat alysmak ulgamlaryny kämilleşdirdi. Şeýle-de migrasiýa we howpsuzlyk meseleleri boýunça Amerika bilen netijeli hyzmatdaşlygy ýola goýdy diýip AK tamyň 16-njy dekabrda ýaýradan dokumentinde bellenilýär. Munyň netijesinde Türkmenistanyň raýatlaryna Amerika şu asaky wiza görnüşleri bilen girmek gaýtadan ruhsat berildi. B1 istusuklaryna, gepleşiklere, maslahatlara we beýleki işewür çärelerine gyýtgy möhletli gatnaşmak üçin işewürlük wizasy. B2 siýahat etmek, garyndaşlara barıp görmek, bejerge almak ýaly maksatlar üçin siýahatçylyk wizasy. B1, B2 işewürlük we siýahatçylyk maksatlaryny bilelikde amala aşyrmaga mümkinçilik berýän utguşyk wiza. F. Universitetlerde, kollejlerde we dil okuw merkezlerinde bilim almak üçin talip wizasy. M. Tekniki we hünär ugrulary boýunça okuwlar üçin hünär okuw wizasy we J. Tejribe, okuw, ilmi barlyk we medeni dinç alys maksatnamalary üçin alys çalyş wizasy. Sol bir wagtda dokumentda Amerikada hemişelik ýaşamak üçin niýetlenen immigrasiýa wizalary sol sanda hemişelik ýaşaýyş ruhsatnamasyny almaga mümkinçilik berýän we bizi görnüşinde çekilýän Green Card boýunça çäklendirmeleriň taklanyp galýandygy nyktalýar. Mundan başga da noýabryň aýagynda Washingtonda Owanistandan gelen biriniň Milli Gwardiýanyň goşunlaryna eden ýaragly hüjümünden soň Trumpyň administrasiýasy alada döredýän her ýurtdan gelen her bir daşary ýurtly üçin her bir Green Card'yň doly möçörde bir gaýtadan gözden geçiriljekdigini elan etdi. Şol pursat alada döredýän ýurtlaryň Trumpyň iýun aýynda 19 ýurdy şol sanda Türkmenistany hem anyk alada döredýän diýip klassifikasiýa eden döwletlerdi aýdyňlaşdyrylypdy. Resmi Aşgabat şol sanda Türkmenistanyň daşary işler ministrligi soňky özgörüşler boýunça häzirlikçe beýanat bilen çykyş etmediler. Ýöne bu wakalar soňky ýyllarda agyr ykdysady krizisi başdan geçirýän we esasy azatlykları barha boýan Türkmenistanyň raýatlarynyň arasynda ABŞ gitmäge islegleriň epesli artan şeýle-de Green Card almak üçin ýüz tutýanlaryň gözü görteli köpelen döwrüne gabat geldi. 2025-nji ýylda Türkmenistandan 2010 adamyň Green Card utandyğı habar berildi. Azatlygyň Türkmenistandaky çeşmeleri Türkmenistanlylaryň soňky özgörüşlere üns bilen syn edýändigini, hususan da ABŞ-da emläge bolan türkmen raýatlarynyň AK tamyň wiza çäklendirmelerini ýakyndan synlaýandygyny habar beripdiler. Trump'ın Türkmenistanlıları hem öz içine alyan gadaganlıkları diňe ýurduň içinde däl. Eýsem häzirki wagtda ABŞ'da ýaşaýan, okuyan ýa-da işleýän köp türkmen raýatynda hem aladalaryň döremegine getirdi. 4 ýyla golay wagt bäri ABŞ'da ýaşaýan we adynyň efirde
Mergen diýilip tutulmagyny soran marly ýaşaýjy häzir Birleşen Ştatlarda, hususanda Green Card'ynyň möhleti tamamlanan we onuň möhletini uzaltmak üçin arza tawşyran şeýle-de ýaň ýakynda ABŞ-a gelen türkmenistanlaryň ençemesiniň howsalaly ýagdaýdadygyny aýdýar. Häzir bu türkmenleriň köpüsi hatda işe gidennekem birneme aladalanýanlyklaryny aýdýarlar. Sebäbi häzir polisiýanyň köçelerde adamlaryň dokumentlerini barlamak bilen bagly ýagdaýlar köpelli. Käbir türkmenler köpçülik ýerlerine gitmekden saklanýarlar. Göze düşmejek bolýarlar. Dip ABŞ-nyň Boston ştatynda ýaşaýan marly Mergen Gurrun berdi. Şeýle-de ol häzir Green Card'ynyň möhletini uzaltmak üçin resminama tawşyran türkmenleriň ençemesiniň arzalaryny hem uzalky ýyllar bilen deňeşdirilende has uzak wagt seredilýändigini aýtdy. Adatça Green Card'ynyň möhletini uzaltmak üçin arza tawşyrýanlaryň Green Card'y 4 ýaş aýyň dowamyny çykýardy. Ýöne häzir aprelli, maýda arza tawşyran bir näçe tanşymyň hem Green Card'y entek kem gelmedi. Dip Mergen bellidi. Hormatly dinleyijiler, indi Türkiýede ýaşaýan türkmenistanlary degişli maglumatlara göz aýlalyň. Geçip barýan 2025-nji ýylda Türkiýede zähmet çekýän türkmenistanlar üçin oňyn özgörüşler bolup, kanuny esasda işlemek ýeňilligi döredilerini meňzeýär. Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan 2025-nji ýylyň 10-njy oktýabrynda türk dilli döwletleriň raýatlaryny iş bilen üpçün etmek baradaky karara gol çekdi. 3 ýyl mundan öň Aşgabatyň haýyşy boýunça türkmen raýatlary üçin viza düzgünini girdip migrantlara garşy çäreleri güýçlendiren Türkiýede bir näçe ýüz müň türkmen raýaty zähmet çekýär. Türkiýede türk dilli daşary ýurtlar üçin iş şertleriniň üýtgedilendigini habar beren resmi gazetde aýdylmagyna görä, türk milletinden bolan jemgyýetleriň raýatlary ruhsat almak üçin çylşyrymly düzgünlerden geçmeden Türkiýede harby we howpsuzlyk gulluklaryndan başga döwlet hemde hususy guruluşlarda işläp bilerler we telekeçilik bilen meşgullanyp bilerler. Yüzlerçe müň Türkmenistanly we başga Merkezi Aziýaly raýatlaryň Türkiýede galmak üçin resmi ruhsat almakda kynçylyk çekýän wagtyna gabat gelen täze düzgüne görä, türk dilli ýurtlaryň raýatlary iş ruhsatyny almak üçin bir näçe ölçeglere laýyk gelmelidir. Olar beýlekler bilen bir hatarda ýaşamak üçin ruhsatnama eýe bolmaly. Milli howpsuzlyga howp salmaly däl. Daşary ýurtlarda alynan hüner şahadatnamalarynyň deňdigini subut etmeli we türk jemgyýeti bilen gatnaşygyny subut etmeli. Türkiýede ýaşaýan türkmenistanlaryň ençemesi bu düzgünüň Türkiýede öňden bäri kanuny esasda ýaşap gelýän, ýagny ýaşama ikameti, ýaşaýyş ruhsaty bolan türkmenistanlar üçin oňyn özgörüşlik bolandygyny aýdýar. Muňa laýyklykda Türkiýede ýaşaýan Türkmenistanyň raýatlarynyň ençemesi belli bir hünäre eýdigini subut edýän resminamany, ýagny diplomy ýa-da belli bir kursy okap hünär alanlygynyň tasdiknamasyny Türkiýede tasdiklatmak bilen çalışma iznini, ýagny Türkiýede iş ruhsatyny alyp bildi. Degişli resminamany tasdiklatmak üçin şol hünär üçin döredilen degişli ýürüýte gurama ýutmaly. Mysal üçin, egerde türkü milleti degişli bolan migrant dillekçi bolsa, dillekçileriň hünärini tasdikleýän gurama ýutmaly. Şol guramanyň kömegi bilen hünäri tasdikladanyňdan soň iş berýän firma, ýagny iş berji saňa iş ruhsatyny almak üçin i-döwlet portaly arkaly döwlete ýüzlenmeli. Şondan soň iş ruhsatyny almak ýeňilleşýär. Men özüm hem şeýdip iş ruhsatyny aldym. Dip İstanbul'da dellekçi bolup işleyen Türkmenistanlı raýat anonimlik şertinde gurrun berdi. Şol bir wagtyň özünde Türkmenistanlaryň ýene ençemesi iş berji firmalaryň arasynda muny amal etmek islemeýänleriň hem köpdigini aýdýar. Olar üçin bir kanun işçi isletmek has amatly bolýar. Sebäbi olar şeýle bolanda işçi üçin saglyk we sosial ähtiýaçlandyrys goşundyny guşmaýarlar. Şeýle-de olar üçin bir kanun işçini işden çykarmak hem aňsat bolýar. Hiç ýyl kompensasiýa tölemäge mejbur bolmaýar.
Dip İstanbul'da yaşayan Türkmen migranty Gürrüň berdi. Mundan başga da täze düzgün Türkiýede öňden bäri bir kanun esasda ýaşap gelýän Türkmenistanlar üçin hem haýsydyr bir ýeňillik döretmeýäne meňdeýär. Türkiýede ýaşayan Türkmen migrantlarynyň ençemesi munyň sebäbini bir kanun esasda ýaşayan Türkmenistanlaryň aglawasynyň biometriki pasportlarynyň möhletiniň tamamlanandygy bilen düşündirýär. Türkiýede iş ruhsatyny almak üçin ilki bilen Türkmenistana gidip pasportymy täzelemeli bolýaryn. Ýurda dolansam deport goýuljagy we bir näçe ýyl Türkmenistandan çykyp bilmejegim ikutsuz. Sonuň üçin öňküsi ýaly Türkiýede bir kanun ýagdaýda ýaşamagy we işlemegi dowam etdirmeli bolýaryn. Dip Ankara'da zähmet çekýän Türkmenistanly migrant anonimlik şertinde aýtdy.